Ak şekerim Aşgabat. Men sen görküňe maýyl. Men sen durkuňa maýyl. Senin aklyga besenen pek bujogyňda günüň dogşan başgaça. Sen şeýle bir ajaýyp pekligi besenen bujogyňda günüň batşa mütkeşip. Şol iki pırtodyň arasynda bedew bady bilen öňe barýan Ak şäherimiz Aşgabatyň her bir pırtody bagta besenýär. Bilýäňizmi? Aslynda bagyt näme? Bagyt bu sen Ak şäherim Aşgabatym. Sebäbi senin bujogyňda ýaşaýan her bir insanlar şeýle bagtany ýurtda ýaşaýar. Hawa biz şoň üçin bagtyň atdaşlary. Bizi şeýle bagtany durmuşda ýaşadýan Türkmen halkynyň milli lideri biziň baş halifamyz, Gahrman Arkadagymyza, hormatly prezidentimiz Arkadagly, Gahrman Serdarymyza şu bagty pırtatda köp sag bolsun aýdýar, janlarynyň sag, ömürleriniň uzak tutýan tutumly işleriniň elmydama rowaj almagyny tüýsürekden arzu edýär. Mehwarlar şeýle ýagşy arzuwlar bilen bolsa biz ulganda owazat aýdym sada diň jarş gepleşigimiziň göçme taýyna täze sanyna başlaýar. Bugün ähli ýüreklerde, ähli insanlaryň kalplaryna iň füýji arzuwlar joşdurýar. Ýurdumyzyň ähli künjeklerine bolsa mermer şäherimiz Ak şäher Aşgabatymyzyň güni hemem soňkujaň dabarasy uly bir şatlyga besenýär. Şu bagty pırsatda bolsa ähli bagtyar watandaşlarymyzy şeýle ajaýyp bayram bilen tüýsürekden mübarekleýär. Mektepden durmuş ýoluna täze ädim edýän mehwan usurumlarymyza bolsa ak ýol arzu edýär. Mehwarlar bugün gepleşigimiziň göçme sanyna gözel paýtagtymyzyň şeýle ajaýyp künjeginde bolsa bir-biriniň ezberelli ufa-sada nigitleri bilen biziň sahlamyzda bugün ajaýyp aýdymlary bir-biriniň ziyada kalplary siňen aýdymlary ýerine ýetirjek mihmanymyz Halipa başymyz Türkmenistanyň halk artisti Anogly Murat Durdiýew. Şoň üçin bugün bizden daşlaşmaň Türkmen owazyna biz bilen galan. Häzir bolsa gepleşigimizde däp bolşýaly asuda watanymyzyň ösüşlerini halkymyzyň milli lideri biziň baş halifamyz Gahrman Arkadagymyzyň hormatly prezidentimiz Arkadagly, Gahrman Serdarymyzyň durmuşa geçirýän beýik işlerini wasp edýän joşunly aýdym bilen biz gepleşigimizde badalyk alýar. Türkmen adi atırlara rawanır Şan şöhrati ata baba dowamdır Erkana gürkana dostlana diyar Barahat asmali iler amanır Akipteri barahatlık nişani Gana da çyar bizi verip asmana Avadanlık barahatlık merkezi Bir karar vatanım Türkmenistan'ım Şöhret sizi alkış size şan size Şöhret size gayret size şan size Parahat sehirli diyar
ähwalar, biz gepleşigimiz dowam edýäs. Ýene bir ýola türkmeniň köňlüniň salamy bilen mawy aýlymyny ähliňi hoş gördük diýäs. Halipa ine gepleşigimiziň başynda ýerini ýetiren türkmen halkymyzyň milli lider biziň baş halipamyz, Gahrman Arkadağymyzyň hormat prezidentimiz Arkadağly, Gahrman serdarymyzyň bir durmuşa geçirýän beýik işlerini, asuda watanymyzy, jan watanymyzy Türkmenistany wasp edýän şeýle bir joşunly aýdymyz. Ýöne bedemen sahnamyzda aýratyn özi boluşly öwüşkün çaýdy. Ilki bilen gepleşigimizde bugün şeýle mermer şäherimiziň ajaýyp günjegine şeýle bayramçylyk sanymyzda hoş gördük diýäs. Dawal ine şu gözellikler biz üçin hasam bir uly täsir, ine şu zatlaryň içinde ýaşamaklaryň özi, gözüň bilen ösüşlerimizi görmegiň özi, şu watanymyza gowanmak her bir türkmeni mahsus zat da sebäbi şeýle asuda, parahat, asmanymyz, gowy ýurdumyz bar. Milli liderimiz Gahrman Arkadağymyz, milli liderimiziň Mehriban Arkadağymyzyň ýolunu dowam etdirýän Arkadağly serdarymyz beýik işler durmuşa geçirýän. Bu zatlaryň gözü şaýat bolýar. Ýurdumyz toýlara ulaşypdyr, goşa-goşadan gelipdir. Ýaňy ýakynna Türkmenistanyň konstitusiýasynyň we döwlet baýdagymyzyň güni bellenni, onuň emmämiz uly ruh welentlik bilen gatnaşdyk. Her bir şonýalyk bayramlarymyzda doganlyk dostluk ýurtlardan mehmanlar gelipdir. Şu zatlara her bir türkmen buýsanmazlyk mümkin däl. Arkadağly Gahrman serdarymyza, Mehriban Arkadağymyza köp sag bolsunlar aýdýas, goýulan janlar, sag ömürler uzak bolsun. Biz üçin, umuman türkmen halkymyz üçin dünýä ähmiýetli, ýurt ähmiýetli beýik işleriň elmydama rowaj almagyny tüýsürümden arzu edýän, näme türkmen ýurdumyz elmydama şatlykly toý dawaralar köp bolsun. Ne ýurdumyzda ullun bellenýän her ýylla ýaşlamyzyň, umuman paýtagtymyzyň ýaşaýjylaryň, bütün türkmen halkymyzyň bir garaşan bayramçylyklarynyň birem şu Aşgabat şäheriniň güni we soňky jaň dawarasy. Bu bayramçylyk bilelikde Goşa bayrama bir goşa toýa betsen ýa-da. Hawa, ine şu toýlama goşa-goşadan gelýär. Şu bayramçylyk bilen bütün illeşlenmeli, ýaşlanmady tüýsürümden gutlaýan. Bizem öz aýdymsaz topormyz bilen näşuňa bayramçylyklarda da öz täze aýdymlarymyz bilen ýygy gider çykyş etmäni uly mümkinçilikler bar. Şonuň üçin hem öz kardeşlerimizem şu medeniýet sunuwdy işgärlerini şu bayramçylyk bilen tüýsürümden gutlaýan. Köp sag bolun Halipa. Gepleşigimiziň başynda şeýle bir ýagşy çyn kalbyňyzdan çykýan agardy ulangydy beýan etdiňiz. Elmydama size de mundan beýlägem dörejilik ýoluna bir şowluklan ýar bolmagyny, öz muştoklagyňyzy ajaýyp aýdymlar bilen elmydama begenler öz muştoklagynyň kalbyndan ornalýan ýene-de kämil aýdymlara biz sizden ulhuwes bilen garaşýas. Sag bolun, size de dörejilik usulyny arzu edýän. Halipa bugün ulgamda owaza şeýle bir bedemen sahnamyzda bize tomaşa edýän türkmen owazynyň muştoklary, ulgamda owazynyň muştoklary näme aýdymlara garaşmaly gepleşigiň dowamynda. Gepleşigiň dowamynda ilki bilen näme şu gözelliklerimizi biziň öz Mehriban watanymyzy wasp edýän Mehriban Gahrman Arkadağymyzyň beýik işlerini, Arkadağly serdarymyzyň beýik işlerini wasp edýän aýdymlar ýerine ýetirer. Ondan başga da näme täze dören bir näçe aýdymam sowgat ýokmunda şu bayramçylyk sahnamyzda ýerine ýetirer. Ulhuwes bilen Halipa sebäbi siziň döreden ajaýyp aýdymlaryňyz, olary ýam kämil aýdymlar, olary ençe-ençene aýdymsaz söýjüler, aýdymsazyň çyn aşyklary ýatdan bilip olara sabyrsyzlyk bilen garaşýan bolsa gerek. Gelin gepleşigimizden bir ajaýyp söýgü aýdymlary bilen dowam edibereriz. Başysyna
Asmanak ayın eştirsin sana tay tay. Yay yay sürme sürme taşların üstü. Yay yay ay ay. Asmanak ayın eştirsin sana tay tay. Ay ay sürme sürme taşların üstü. Yay yay. Bir bakışta aşık boldum, bir de görsem görmedim. Yar sevime çağıramda, bir de geldin gelmedin. Koydun deli divana, yalvarayın, gülvereyim. Sana baklı günümün bereyim. Yalvarayın, gülvereyim. Sana baklı günümün bereyim. Aydım aydayın, sevgin yar, koyma deli divana. Aydım aydayın, sevgin yar, koyma deli divana. Beğenirdim sen gülüngde, bir yodadı yüreğimde. Karaş yarım gece günlük, bir de gelsen gelmedin. Koydun deli divana, yalvarayın, gülvereyim. Sana baklı günü men bereyim. Yalvarayın, gülvereyim. Sana baklı günü men bereyim. Aydım aydayın, sevgin yar, koyma deli divana. Aydım aydayın, sevgin yar, koyma deli divana. Yalvarayın, gülvereyim. Sana baklı günü men bereyim. Yalvarayın, gülvereyim. Sana baklı günü men bereyim. Aydım aydayın, sevgin yar, koyma deli divana. Aydım aydayın, sevgin yar, koyma deli divana. Halipe köp sağ bolsun aýdýas. Ýerine ýetirip beren şeýle ajaýyp bir söýgü aýdymlaňyz üçin. Şahyryň bir gowy jümlesi bar Halipe. Iň uly bagyt gadyryň bilinmegidir diýilýär. Gaty dogry, sebäbi dörejilik adamlar üçin şu hasam wajyp diýip düşünýänler. Sebäbi şu bir zady döredilenine aýdym bolsun, sag bolsun, eýleki uğurlar boýunça halkymyz şu zatlary gowy kabul eden ýagdaýynda aydımçı yeni döredesi geldi. Hatam joşya. Yönü onunla mesafı bir zat var. Sebebi devlet derecesine eden zahmetimize neyle ulu bahalar verilip. Devlet tarafından milli liderimiz, kahraman arkadağlı kahraman serdarımız tarafından edilen işi ulu baha vermeyi yeni döretmeyene, ulu hüvüs dörediye. Şonun çiğnen bizim yurdumuzda yaş diýmen, ulu diýmen, her bir edilen işe
insan düşürülen ok, şol halkymyz tarapdanam, döwlet tarapyndanam şu gollanýanlygy bizi şu näçe ýaşadygymyzça da ýene de döredesiň ele ýene döretmezlik hem joşmazlyk hem mümkin näl. Halipa, elbette doğru belediňiz. Şeýle ýurdun wasfçysy bolmagyň özüň bizi bir bagtlaryň atdaş edýär. Atı doğru. Ol sebäbi diňe biziň ýurdumyzda ýa bir öz sahnalarymyzda däle dünýäň sahnasyna çykyş etmäne, şo zatlary görkezmäne de ýol açyldy. Elbette halipa, doğru belediňiz. Ýurdumyz ne parahatçylygyň, dostlugyň mekany urly, ne ýurdumyzyň bir dostlugyň köpürleri barha uzaýa, medeni gatnaşyklar diýjekmi ýa halkara gatnaşyklar diýjekmi? Halkymyzyň milli lider gahryman, arkadagymyzyň hormat prezidentimiz, arkadagy gahryman serdarymyzyň saýasynda barha rowaj alýar. Esasy bu ýsanmal zat biziň ýurdumyz hem garaşdy, hem bitarap ýurt. Ine bitaraplyk bulan bir gaty türkmen halky üçin bir uly derece. Sebäbi ine şu ýyl üýtgeşik ýyl baky bitaraplygymyzyň 30 ýyllyk ýubiley toýuna eýýämden şu ýylyň başyndan taýinlanyp başlanýar. Şu ýylam bir taryha ýazylýan ýyldan biri, hem şu ýylyň başyndan bäri biz köp zatlaryň şaýady bolup gelýär. Şol bir garaşylýan uly bayramçylygy şu günlerden eýýäm. Diňe medeniýet sunuwdy işgärler däl, umuman ähli ulgamdaky adamlar şol bayramçylyga zähmet sowgatlary bilen barýarlar. Halipa, şu bagtly men diýmeňiz üçin iň zerur zat näme? Siz üçin, siziň kalbyňyzda. Bagtly men diýmek üçin ilki bilen şu agdyberlik gerek, parahat, watan gerek, zan taglyk gerek, onuň çagajyklaryň gülküleri gerek. Ine biziň ýurdumyzda arzu bilen hasyl bolýan ýurdy. Şoň üçin men özümi bagtly diýip aýdyp bilýär. Elmedama halipa, durmuşyňyzyň her pursaty diňe bagta beslensin, bagtýarlygy beslensin. Ansan haçanna bir arzu aýdanna ýa bolmasa bir öz kalbynaky niýetlerini beýan edenle onu ýam duýmak bolýar. Elmedama maşgalag diýiliginem tüýsürekden arzu edýär. Geliniňi gepleşiňizi tomoşaçylarymyz hem garaşýandyr. Ajaýyp aýdymlary bersip dowam etsin. Başsın. Gelardı gül görşüdü, uyolma gel yüzün açten gelardı gül görşüdü. Kurmanın bolayın kaçma gelardı gül görşüdü, uyolma gel yüzün açten gelardı gül görşüdü. Aşk odma yana yana, tapmadım derdime çare. Gelsin aklı sana, gel ardı gül görşüyle. Aşk odma yana yana, derdime çare, ritmim gelsin attı sana, gel ardı bulgur şeydi. Seni görmem kanlıyın bollum, sorayıp geldim bana seni görmem kanlıyın bollum. Yüreğimi yakma beyle gelardı gül görşürük, yüreğimi yakma beyle gelardı gül görşürük. Aşk odma yana yana, tapmadım derdime çare. Ritmin gelsin attı can, gel ardı gül görşürük. Aşk odma yana yana, derdime çare, rehmin gelsin attı can, gel ardı gül görşü.
tuzana Gellerdi gül görşeydi İşkodunu yanı yanı Tapmadım derdim içeri Eretin geltin attı sana Gellerdi gül görşeydi Sevgi deryasına gark etme Sen beni gark etme Gark etme beni Sevgi odasına terk etme Sen beni terk etme Terk etme beni Ah sevgi bu yalan sevgi Benim derdimin olma Gelse buraya gel Sen bir yana men bir yana Gelse buraya gel Meni bırakma Gelse buraya gel Sen bir yana men bir yana Gelse buraya gel Meni bırakma Hoşluğumdan düşünürsün sevgimi Sen benim sevgimi Sevgimi benim Aklımda koyma benim duygumu Sen benim duygumu Duygumu benim Ah sevgi bu yalan sevgi Benim derdimi olma Gelse buraya gel Sen bir yana men bir yana Gelse buraya gel Meni bırakma Gelse buraya gel Sen bir yana men bir yana Gelse buraya gel Meni bırakma Ah sevgi bu yalan sevgi Benim derdimi olma Gelse buraya gel Sen bir yana men bir yana Gelse buraya gel Meni bırakma Gelse buraya gel Sen bir yana men bir yana Gelse buraya gel Meni bırakma Sağ olun halipa, yerine yetirip beren şeyle şırın aydımlarınız üçün. Hasam özümüz, yani sahnada çıkış ediýäňiz sinle ýaz, özümizden täsirlendik, siz bilen bileşli aydımlara gaýtalap, hasam özümüz joşduk. Ol aydımlar eýýän biziň ýüreklerimizin töründen ornan aydımlarda. Köplenç aydym döredeniňizde öz ýüregiňizi dinleýäňizmi ýa özgeleri? Aydımçı aydym döredýänler ýöne gaty seyrekdir. Aydym diýilen zadyň 3 tanyk şahasy bolýar, onuň aydym döreýärde. İlki sazyny, soň sözüni ýazýan şahyr. Iň soňky esasy ýüze çykýan hem aydymçy şonu halka heme öz sesi bilen ikinciden hem sahnada şonu aydymçy birinji ornuna duraýar da. Onuň şonuň üçin hem köpçüligiň pikiri wajyp. Ýöne özüň iň soňunda Netijäni özüňiz çykarýar. Owa, sebäbi dörejilik adamlaryna bir häsiýet bolmaly, şu bir zady edip durkan daşynnaky dinlejek halkyň gözü bilen garamany başarmalylar, sen öz edip oturan işine. Diýmek, siz täze bir aydym ýazmakçy bolanyňyzda şuny dinleýiji nähili kabul ederkä diýen soragy bilen köp bizdeşýäňizde. Owa, şoň üçin hem aýtjak bolýanym, taýin bolan soňam şu özüň şonu dinläp ýöne özüň bolup dinlemelärlänin şonu dinleýiji bolup dinlemäni başarmaly. Şonu ýalňyşynam tapýan, şol aýdymyň iň soňky netije näme? Özüň çözýäňde ýöne her pikirleri dinlemegem ökman gerek. Şonuň üçin hem ýaşlardan hem gerek zatlarymyz alýas, öwrenýäs şolardan. Elbetde halipa.
Diýmek siz dinleýijileriniň muşdoklagyny islegini nazara alyp aýdymlar döreýäňiz. O esasy şol döwrüň öz bir garaşýan, umuman ýaşlaň öwrýän aýdym bir başga bolýa, ondan bir her aýdym bilen ugrukän arada bir näçe adam şu bir ene hakda aýdym aýdaýsan diýip haýyş etdiler däne şu toýda barasynda. Muň oturup pikir edýän dogrudanam öň bar ýöne täze isleýänlerini duýýanda şolaň islegini mümkin bolsadyr şu sahnada şol bir täze eneni wasp edýän aýdym ýerine ýetirip ene bir näme mukaddes. Elbetde. Her bir adam üçin mukaddes zatlar bar. Ene ýylgyrsa dünýä ýylgyrar diýýär. Şol duýgy ähli türkmen halkynyň islenlik adamyň ýüreginde ýaşaýan mukaddeslikde. Halipa diýsen bir täsiri berlediniz. Diýilýär şahyryň bir setri bar. Ene bolar iň mukaddes insanam. Şoňkudan kim bolmaz ornu atanyň. Şu iki mukaddesi filan insanyň madam ojagyna döwlet bar bolar diýil. Elmudama her bir ene talamydan bizim dünýämize bedeg berýän mehman käbelemizden janlar sag bolsun. Elmudama şeýle asuda watanna bagtaýar bolup ýaşasyrlar. Gelin ajaýyp aýdymyza da diň saralyň. İlkinci gezek şu sahnada şol aýdym ýerine ýetirip. Enay bilen öpsem elinde Gys bağrına meni cencan Tarifin dilimde her alyan demimde Ganasın arkama yecim can İnedir yaşayışın ömrün gülbaşı Şatlığı gaýgyňa ýürek sırdışı Sipyar başymy mehrem elleri Derdime dermany can ejem Inay bilen öpsem elinden Gys bagryňa meni ýejem can tutmayar yerini her sezin ovaның şirini dünyanın bedegi yüreğimin geregi barındı alaya diyeceğim can kaygılı başımı koysam diydin Rahatlanyan bakıp mehrim yüzüne Güye çağıyalı bakyan güdüne Seyumanınla yürüyen can ecem İnay bilen öpsem elinden Gys bagryňa meni ýejem can Tarifin dilimde her alyan demimde
Hayatın dilimde, her alyan demimde, kanasın arkamı içimde. Halipe köp sağ bolsun aýdýas. Elbetde käbä deňelýän enelenmede wasp edýän bu ajaýyp aýdymyda özümden täsirlendik diýseň bir ýerine düşüpdir. Tomaşaçylarymyzyň hem göwnüne ýarandyr diýip biz umyd edýäs. Sağ olun. Halipe şu tebiği zehin bilen zähmet deňeşdirilse haýsy üstün çykar. Mumar şunu deňeşdirmek dogrymy aslında? Menen şol ikisini deňeşdirilýär-de, ýöne kän tapawdy var olaň arasynda. Ene şuma käbir adamda tebiği zehini wada zähmetini pes ýetirýär bolyn şu dol açyly bilen o edibiljeği işini 100 götürümde görkezmän şonu 50 götürümde görkezýär. Käbir adamda tebiği zehini ýok, ýöne zähmetiň üstü bilen özüni halka tanadyp ýöne kän zähmet çek onýalyk ýagdaýlaram bolýar-da. Biz aýdymçylar diýip alaýyl, aýdymçylaryň içinde. Ýöne tebiği zehin uzaga gidýänler, ýokman tebiği zehin gerek. Ähli kärde ol halyçy, hemme halyçy bir zat dokuyan ýalykdyr, ýöne zehinisi saýlanyp duran oşo. Aýdym adam şonu ýalyk. Ýokman zehin gerek. Ýöne edýän işini halka ýetirmek üçin kän zähmeden çekmeli. Diýmek zekiniň dowamy zähmet dolup utgoşup ikisi bir bütövlükde bolsa hasan bir täsirli şun ajaýyp eserler görýärdi. Şonu ýalyk o eserler görüp, şol eserlerim uzaga gidýänler. Ine Halipa, kalva Agram Salman bir wada kengel bilýär-de, aýdymçy diýilende, döre-dören aýdymlar hasan bir ömür uzak bolýan, ýa ýyllaryň dowamynda bir ýa has köp zähmet siňdiren eseriň has bir ömür uzak bolýarmy? Şu bir zady bellek geçmeli. Ol ýanky aýdym meselesini ol her türlü bolýan eken. Käbir aýdymyň üstüne aýlap işlenýän wagty bolýar. Sebäbi bir ýüregiň oturanok bismedik diýip özüňçe kabul etsen, şonu ondan biraz wagt geçirip ýene şoň üstüne täzeden işlenýär. Iň soňunda gowy netijesini berýänem bar. Käbir gyssanmas edilen işlen Şowul çykyp şol çykyp menne bir aýdymy şoňa mysal edesim gelýär. Hakamrat Recepov ýazdyrypdyrlar kino senaryosyny laýyklap, şo taýda aýdym bolmaly, maňa haýyş etdiler. Ýagyar ýagyş diýip bir aýdym bardy. Ýagyar ýagyş goýar bizi duşurmak üçin. Hakamrat Recepov goşgyny şo kino üçin elmi alamdan soň näme iş bilen başagaý bolýar, durmuş şol başagaýlyk. üstünde durup işlen bilinmedi. Bulam gyssanmak bolan soň ýöne şunu men tawsiraýyn diýip gyssa gara şu goşgyny okap goşgyn gowda. Bir zady gurrun berýär o goşgy. Şonu ýalyk boldy. Alyp gyssanmajam bolsa şunu edip bereýin diýip bir gün üstüne oturly bir köçüniň içinde de taýinap berdim. Gyssa gara edilen aýdym şol. Ýöne men garaşmadym beýle şeýle kabul ederler diýip. Hakykatdan aýdym bilen hem hat şeklem ýerine düşdi, ýerine ýetirjilgen gowy, sözem gowy, sadam gowy, hasan bir dinleýijiler şonu bir gyzgyn kabul etdi. Awa şuma adam ha işte diýerler, toýda baralar bolsun, bir köpülenç şu san ulgamda da şol aýdymy ha işte diýerler. Umuman diýjek bolýan zadym, gysga wagtyň içinde dören aýdymam ol şowul bolup çykyp gidýän wagty bar. Şoň üçin naşonýalyk symotda hökman bolýar. Halipa, ine her bir aýdymna bir ul ykbal ýatyr diýilýär-de. Sizin dörejiliňizde de ýerine ýetiren aýdymlaryňyzda da köpsine bir ul ykbal bar. Ýöne ýene bir has ýüreklere ýakyn aýdymyz bar. Göw asmanyna kepder diýip. Awa Şol aýdym dogrusyna da bir bellek geçdi. Şol aýdym sözlerini özüm ýazdım. Bir ýerde oturýan bolýan, bir kepderler uçýar, ondan kepderler men özüm kiçikän bizde kepder taklanýardy. Niye dostlar gözüme iyilýär da akça kepderler ganatyny ýaýyp bolýan. Şonu ışgyn dipderine miňledip, Ganatlaryny aşan wagty dipdere miňledip. Dipdere miňledip. Ana şu iki sanak wagtdan ýa-ni şol ganatyny dipdere miňletmek, eýen bir zat tapylsa ondan iýdi gidýär da ondan dolurlyp. Şol aýdymam halk tarapyndan kabul edildi. Ondan ine şuň
sahnada şol aýdymy ýerine ýetiren sebäbi näme? Ak ketdirler parahatçylygy, bagtyarlygy anladýar. Çağalanmadyň bu bayramçylygy da ene şol uçurumlaryň bayramçylygyndan şol aýdymy ýerine ýetirdik, ýerine düşürmek diýär. Ulugy western halifa. Onsoň şeýle ajaýyp aýdymdan soňam ýene de ýygy giderlikde biz sizden joşuny aýdymlara garaşýas. Sen yarım bir izadım, yürekte senin adın. Yar sensiz, men sensiz, nedik yaşarım sensiz. Sen yarım bir izadım, yürekte senin adın. Yar sensiz, men sensiz, nedik yaşarım sensiz. Ve asmana kepteri, bu yaşkın depteri. Dinle kuşların seslerin, cana can yarım. Bu asmana kepteri, bu yaşkın depteri. Dinle kuşların seslerin, cana can yarım. Yanlan aydımım sana. Ay nurunu seçmeyen, dağdan çeşme akmayan. Sensiz günüm geçmeyen, cana can yarım. Ay nurunu seçmeyen, dağdan çeşme akmayan. Sensiz günüm geçmeyen, cana can yarım. Bu asmana kepteri, bu yaşkın depteri. Dinle kuşların seslerin, cana can yarım. Bu asmana kepteri, bu yaşkın depteri. Dinle kuşların seslerin, cana can yarım. Yanlan aydımım sana. Kanamıdan karıştım, sevdiğin balına buluştum. Ikbal bilen görüştüm, cana can yarım. Kanamıdan karıştım, sevdiğin balına buluştum. Ikbal bilen görüştüm, cana can yarım. Bu asmana kepteri, bu yaşkın depteri. Dinle kuşların seslerin, cana can yarım. Bu asmana kepteri, bu yaşkın depteri. Dinle kuşların seslerin, cana can yarım. Yanlan aydımım sana.
bu dünyada gezmeren, gezmeren. Bu acayip zamane duymaran, duymaran. Men sensiz dünyada gezmerin. Bilirsin mi? Duyarsun mi? Seyirsin mi? Hey, bilirsin mi? Taliplerin arasından saylın yarsın hemmeden. Allah senin yaradıktır menin için cennetim. Yer sensiz bu dünyada gezmeren, gezmeren. Bu acayip zaman duymaran, duymaran. Men sensiz dünyada gezmerin. Bilirsin mi? Duyarsun mi? Seyirsin mi? Hey, bilirsin mi? Yer sensiz bu dünyada gezmeren, gezmeren. Bu acayip zamane duymaran, duymaran. Men sensiz dünyada gezmerin. Bilirsin mi? Duyarsun mi? Seyirsin mi? Hey, bilirsin mi? Halipa köp tawarsyn aýdýar, ýerine ýetirip beren. Şeýle bir-biriniň zyýada şirin aýdymlaryňyz üçin, bir ýürek öresingen aýdymlaryňyz üçin. Indi biz ýene de özara bir pikir markaly dowam edýär. Halipine siz sahnada ýurdumyzyň bir toý bayramlaryna ajaýyp eserleriňiz bilen, täze aýdymlaryňyz bilen umumyň bir täzeliň gözlegine ýene bir buýsandyrýan uly bir zat bar. Ine Gahryman arkadamyzyň bir kämil paýhasyndan syzylyp çykan ajaýyp eserlerini ýerine ýetirýän. Mehriban arkadamız ýa-ni dogry berilen bizim baş halipamız şeýle bize ýol görkezdi-de öz eserleriniň üstü bilen näle aýdym döredilmeligini. Mehriban arkadamız şu döreden eserlerine ünslerden her birine uly tarih bar. Her bir aýdymyna uly many ýatyr. Onun şol aýdymlary aýtmak ilki bilene uly bag ýöne jogapkärçilige mundan uly. Şoň üçin men özüm gaty bagtly duýan sebäbi Mehriban arkadamyzyň eserleriniň bir näçesini ýerine ýetirmek. Toýu başlandy şol aýdymlary ýerine ýetirýän bolan adamlar oturup şonu dinläp lezzet alýarlar. Şoň üçin men ýene bir ýerde aýdýan Mehriban arkadamyzyň döredýän ähli eserleri bize ýol ýörelge bolup durýar. Nä şeýle söýgän münasip aýdymlar. Mehriban arkadamyz jany sag, ömrü uzak bolsun. Hoş geldi. Şuma 20 diýenler. Şu sahnada Mehriban arkadamyzyň kalbymda senliýen aýdymyny, onuň ýadymda diýen aýdymyny başardygymdan ýerine ýetip berä. Uluhowetlen Halipa bu ajaýyp aýdymlar bugünkü bayramçylyk gününe, toý gününe hasam bir gepleşigimizde joşkun bolup ýangylar. Yürüsün yolumda güller açılar. Karısın
çeşmedi mi? Göğün ona teşnedi mi? Ardı olur kavuşmadı mı? Kalbimde din kalbimde bakışların çeşmedi mi? Göğün ona teşnedi mi? Ardı olur kavuşmadı mı? Kalbimde din kalbimde bakışların çeşmedi mi? Göğün ona teşnedi mi? Ardı olur kavuşmadı mı? Kalbimde din kalbimde bakışların çeşmedi mi? Göğün ona teşnedi mi? Ardı olur kavuşmadı mı? Kalbimde din kalbimde ardı olur kavuşmadı mı? Kalbimde sen kalbimde. Geçip var yar ay günler Akturun olur masali Menzillere bak koş yar Budurmuşum kafani Güzelin bakanda Bu ovadın dünyada Tehrasiyle çıkanda Göğünün dol ya çakana Aşkı ziran seyirler Yaşlığımdan yadıga Baktın kimin aküller Sevgi olup cadılar Yıllar nur elimde Gönlüm coş yar belinde Acaba balta var yar Budurmuşsun yolunu Halife köp sagorsun aýdýas Mahmalo wazyňyz Elmydama Belentden Belent ýanlanysyň halkymyzyň milli lider biziň baş halifamyz Gahryman Arkadamyzyň bir kämil paýhasyndan syzylyp çykan bu ajaýyp eserleri hasam bir öz worşly ýanlany. Ne halife gepleşigimizden bir ahyrlap barýar. Ýöne bu sowalam däl, gepleşigimizden her bir mehmanyna da berýäs. Siz üçin wagt näme? Wagt
ýzyna dolap bolmajak gymmatlyk diýip düşünýän. Sebäbi her pursatdan durmuşyň her bir minudunyň, hatda sekundunyň gadyryny bilip ýaşamaly diýip düşünýän. Alipe elmedama her bir pursadyňyz diňe bagta şeýle asuda watanyna bagtýarlyga bersensin, ine gepleşigimde meni şeýlelikde bize berilen wagt tam ahyrlap barýa. Gepleşigimde gatnaşymyny bir-birinden ezberelli, sada, negitleri bilen ajaýyp bir kalplara singen aydınları yerine getirdiňiz. Özümizde hem has täsirlendik. Bundan beýlegem sungat ýoluny dörejülükde başgaly ojaňyzy agdyrlyň höküm sürmegini şowluklan ýar bolmagyny tisrekden arzu edýäs. Mahmal wadyňyz ermidama ýurdumyzyň ajaýyp bir toy bayramlaryna mawy ýaylamanda belent ýanlansyn. Bawal size de hemmäňize de dörejülük üstünlüğini arzu edýän şu pursatdan peýdalanyp Türkmen halkynyň milli lideri arka dağly gahrman serdarymyzy şu bayramçylyk bilen tüý sürümden gutlaýan, goýolaryň jany sag ömrü uzak bolsun, elmydama tutýan beýik işleri rowaşlyklara beslenip tariha ýazylsyn, elmydama asuda watanymyzda toýlar toýlaşsyn. Nem şu ýerde şu watanymyzy wasp edýän aýdym bilen jemlesek ýerine düşür. Ulu howeslen halipa elbetde sahnamyz, onda size garaşy. Yalkın olup kalkınışlı devrime Uzuk
Ana ol halipa köp sağ bolsun aýdýar. Sadan ýigitler. Ine şunun bilen mehman tomaşaçylar Türkmen owatçylygy ýylymyna taýýarlanyp ýaýlyma berilýän ulgonda owaz atly aýdym sada diýinjar gepleşigimi diýip geçir gutarýas. Biz siziň her biriňizde berk jan saglygyny, başgala wadançylygyny, ýurt dawatlygyny tüýsürekden ardy edýäs. Şu bagty pursatda bolsa bizi şeýle bagtyň gujugyna ýaşadýan Türkmen halkynyň milli lider biziň baş halifamyz Gahrman Arkadağymyzyň hormatly prezidentimiz Arkadagly Gahrman Serdarymyzyň janlarynyň sag ömürleriniň uzak tutýan tutumly işleriniň elmydama rowaj almagyny tüýsürekden ardy edýäs. Ýene-de ýaýlymda görüşýänsek hoş sag bolun mehmanlar.